Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar Sapar aga salawwaleýkim. Waleýkim Halmyrat gowumysyň? Ildeşler salowmaleýkim. Meni gowy eşidýäň dämi mikrofon? Hawa eşdilýär Sapar aga. Düýn bir gije bir emma şular ýaly ajy habar gelip gowuşdy Moskwadan. Nabilewiç Söýünow ine dünýesini täzeläpdir. Ine şonuň üçin men öz ýemem sahypamda bildigimde aýdyp berdim. Hawa, ýöne sizem bir topar ýyllaň dowamynda şol adam bilen hem tanyş, hem işleşen, hem hökümetde duran, hem oppozisiýada duşan ýerimiz kän boldy. Gatnaşdyňyz. Hawa. Şonuň üçin şu taýda şu gün sizdenem bir Nazar Toýlyýewiç barada habarlar eşidip halka ýetirsek şu günki gün ýaşulyň indi dünýeden öten güni. Şony Menem şu ýeme Witaliý Ponomarýow email iberipdir şondan bildim demesini. O ondan öň sen 3-4 gün mundan öň Hawa aýtdy diýip. Hawa men şu 5 gün şu gün 5 günem bolanok, men Nazar Toýlyç bilen salamlaşanyma. Aý bir ýarym sagat-da oturyp, gowy gürrüňler etdik. Onda şo taýda saňa-da aýtdy, salam aýtdy, Sapara hökman diýip, bolýa diýip. Ol o daýyma men hökman giderin siz bilen ýurda diýip otyrdy. Ha, tüweleme. Pelek işi. Onsoň jaňlaşdym öýdäkiler bilen bärde, aýtdylar şular ýaly. Emma şol sowuklama degipdir Sapar aga. Hmm. Korona diýjek bolýarlar welin, bu da mümkin. Aý, indi şol sowuklama diýip aýdýarlar da, indi näme adam indi 85-e baran ýaşuly. Indi şol. 85 hem o epetli ýaş bar. O ýaşajak bolsaň bildirýär ol. Hawa. Ine şeýleräk, onda Sapar aga senem şol işleşen döwrüňden, ondan irräk döwrümi nähili tanýaň ine Nazar Toýlyýewiçi, hawa, men ondan aýdyp geçdim-de, oň işleşen ýolbaşçysy bardy ine, ol 85-nji ýylda ýaňky ol Çary Söýünow bardy, Garryýew. Hawa, Şular barada bir, bir öz bilen zatlaryňy aýtsak, bir eme-dä men şol ýyl ýarym bäri halka aýdyp gelýän, şu bilen arasyna gatnaşyk gitdi-de Sapar aga. Şol şol döwürdäki gatnaşyklary şu günki nesle ýetirmek indi ikimiziň boýnumyza düşüp duran iş. Şony etmesek boljak däl Sapar aga. Şony aýdaýyn. Aýdyberiň onda, söz sizde. Nazar Toýlyýewiç ine Türkmenistanda ir ýetişen kadrlaryň biridir. Özem altyn kadr diýseňem bolar. Geologiýada Ministerstwo geologiýa, ilki bilen upravleniýe geologiýa, glawny upravleniýe geologiýa diýýär. Şonda işleýärken biziň birimiz bardy, neme, Artyk kaka diýýärdik agalarymyzdan. Odan neftýanik Baumuna gidip gutaryp neme etmän ondan Aşgabatda gutardy. Şu wagtky neme şol neft geologiýa nemesinde de razwedkasynda. O şo şo döwürlerden tanýan başlygy Nazar Toýlyýewiçdi de. O geologik partiýalarda elmydama çöldedir. Şu wagtky Osman ýol öten Osman diýip galkynyş adyny berdiler-de. Şo ýatagy şolaň partiýalary gözläp neme diýerdiler-de. Başda şo bir ýerden žilka geçýär, şony tapamzok diýip on bäş ýyllap gözländirler şony. Şo ýataklary. O pahyr ir em etdi. Awariýa bolup 90-njy ýyllarda haýatyny gaýbetdi. Şondan bäri tanýas Nazar Toýlyýewiçi. Ýakyndan 89-dan bäri her ýygnaklarda nemelerde-de işleşýärdik. Ondan e, Türkmenistanyň indi uly problemalary bolanda esasy şu iki sanak ministerstwo çözýärdi. Onuň şo meseleler boýunça nemedemizde kän duşýardyk. O meni öz ýanyna aljak bolubam kän neme diýýärdi Paýzygeldini. O maňa galan kelläňi maňa ber diýýär. Ýagşy. Degişgen adam. Degişgen, gaty degişgen. Näme diýerdi, näme ýygnaklarda, sen nadoýuňa seret diýerdi, biziňki kubometr bilen gidýär diýip, şeýdip näme diýerdiler. Ine, türkmeniň ykbaly, ýaňky dogry wagt dogry adamlar goýulmasa, dogry ýerik. Ykbal, bir milletiň ykbaly şular ýalak pelek bolup bilýän ekende. Indi Çary Söýünç Garryýew bar. Nyýazowyň ýerine şo bolmaly da birinji sekretar. Şo wagt ol Sowminiň başlygydy. Hawa. Şo bolsa, o da neftýanik. Özem Gubkin zady gutaran, özem tehniski gaty gramotny adam. Ne Türkmenistanda iň nemeli ýerine düşen adam da şo Sowminiň başlygy han. Kompetensiýasy daş ýalak. Özem tehnokrat. Şol ýa birinji sekretar bolmaly. Ondan Nazar Toýly üç ýalylaram Sowminiň başlygy bolmaly. Hawa. Hawa, şolar ýaly raskladka bolmaly. Nämä seredeňde, indi kompetensiýa seredip edilende, ýa şu döwlete ýagşylyk bolsun diýip edilende şeýle bolmaly. Şo barada birje minut aýdaýyn. Şo barada eýýäm gelnen karar Respublikanyň içinde ýaňky partiýny aktiwde eýýäm şu zatlar ara alyp maslahatlaşyp, ine, Garryýew birinji sekretar bolsa, ýene-de ýaňky Nazar Toýlyýewiç Söýünow hem ine Sowminiň başlygy bolsa, ine gül ýaly hemme kadrlar ýerbe-ýer boljak diýip şular ýaly gürrüňler eýýäm ýurduň içinde edilen. Ýöne Moskwadan şonuň şu garaşylyp oturan karary tersine öwrüp, Ine şol Nyýazow getirýärler bäri. Şonda alak bolanda, ýa Türkmenistanyň kadr raskladkasy düýbünden başgaça bolmaly-da. Ol adamlar hemmejesi tehnokrat, professional adamlar, işi bilýär, ýurdy bilýärler. Ine men bir geň zat aýdaýyn. 91-nji ýyla çenli Türkmenistanda näçe nebit, näçe gaz öndürilýänini bilýän adam ýokdy. Nazar Toýlyç Ministerstwo geologiýadady. O geologiýanyň nemesi razwedka bilen bagly. Ýöne nebte gaz soýuznyň podçineniýe dik gidýärdi. Biziň býujetlerimizden nemelemizden hem geçenokdy. Ýa-ni stat danlamyzdan hem gün Moskwa gidýärdi. 92 ýyllaryna çenli näçe gaz çykyp, näçe nebit çykýan şu obşi statik nemelerde Goskomstatlaryň nemelerinde bolmasa Türkmenistanyň nemesinden geçenokdy. Düýbünden bilemzokdy ony. Ony ýaňky sanabam bilemzokdyk da, näçe gidýär, näme diýär. Durşuna neme ýaňky göni Moskwa. O edaralaram şonda alakdy. Sredýaz neftegaz montaž diýip bir uprawleniýesi bar, ol turbalaryny çekýär, nemelerini neme edýär. Ýöne Ministerstwo geologiýa, Nazar Toýlyýewiçiň nemeleri, olaryň bir razwedkasyny edip berýärler-de. O taýyn edip berensoň olary alyp ondan ekspluatirowat edýärler. Şolar ýalak e, skemasy bardy. Ol e, ne bir geň bir zat bardyr. E, Türkmenistan ikinji Kuweýt bolup bilýär diýip dile getiren ilki Nazar Toýlyýewiçdir. Ony soň ýöne syýasatlaşdyryp, syýasy nemä neme etdiler-de. Bolmasa o Nyýazow diýilýän oň töweregindäki adamlar o nirde nämäň çykýanyny, nähili zapatlaryň bardygyny o zatlardan bilgisem ýok bolmaly. Şu taýda Sapar aga birje minut siziň sözüňiziň üstüni dolduraýyn. Şol ýaňky e, ýurtdan çykarylýan gazyň, neftiň möçberi barada 91-nji ýyl ol Moskwaň aýdýan emesi boýunça 89 milliard e, kub metr çykarylýan eken. Hawa. Hawa. Nebitem 17 million ton diýip aýdylýar. Ýöne şoň çykýany subutnama ýok bizde. Ýa grant ýok şo taýda ölçeg edýän. Özleri asmandan alan sifrini aýdardylar-da. 89-my, 189-my, ony bilýän adam ýok. Şo Moskwa näme görkezse şo boldy-da. Hakykatda. Ýok, pulam gelenokdy. Pulam gelenok. Ýok, hiç zat. Ata Çaryýew çaldy da 91-nji ýylda şol 3 milliard dollary. Aý, onam ýöne neme 3 milliard hiç zatda. Ol gidýän zatlaryň hemmesinde. Ýöne şo ilkinji pul diýip aýtjak bolýan, ha? Şoňa berlen, öňümiz oklanan şo boldy. Men Nazar Toýlyýewiçi ne soňky sapar Şwesiýada myhman boldy da maňa bir 3-4 gün. 2001 ýa 2002 bolmaly da. 3-4 gün palaw iýdik. Soň ondan öň 95-nji ýyl Stambulda bu bir 10 gün dagy meň myhmanym boldy. 98-nji ýyl men Moskwada Nazar Toýlyýewiçiň öýünde palaw iýipdik. O biziň ýaňky plan otdelimiziň başlygy bardy, Svetlana Baýewa diýip. Şo Moskwadaky firmamyzyň nemesi, buhgalterdi. Şol bar, bundan bir türk iş adamsy bardy. Süreyya diýip. O şo myhman bolupdyk. Ýöne Türkmenistana bir gerekgäl adamlar ýalak edildi-de. Ya Nazar Toýlyýewiç bilen bir günde işden aýryldyk biz. Hem bir bir ýygnakda. Nazar Toýlyýewiç, ondan Nazar Toýlyýewiçiň orunbasary. Onu paýzy geldi, ondan men. O biziň hiç kimde-de bir ullakan günä-de bildirmediler, ne gowy işleýärdiler. O ýöne şu zatlar, şu zatlar diýip olam hiç zadyň hem adyny aýtmady. Şularda günä bolmaly diýen ýalagrak edip, aptikaým edip, şo işden aýrylyş, ýaňky döwlet agdaryşygydy-da. Döwletiň ykdysady nemesini eline geçirdiler-de. O Nazar Toýlyýewiçiň hem orunbasary ykdysadyýeti alyp barýan orunbasardy-da. Oba hojalyk ministrliginiň ykdysadyýeti alyp barýan mendim. Ine, iki ministerstwaň esasy nemelerini aýyrdylar, onuň öz adamlaryny goýdular-da. Yani şondan soň mine Türkmenbaşyň reňki, sözi hemme zat üýtgändir. Şoňa çenli ýumşajyk, myssyjak Nyýazow bardy. Sapar Ataýewiç bardy. Ol ýaňky olar ýalak samsyklyk, soňky neme diýen nemeler ýalak gürrüňler hem çykanokdy kän. O döwürlerde. Ana şondan bäri ine şu güne geldik-de. Nazar Toýlyýewiç bir professional adam da. Bular ýaly adam ret geçýär, gaty selçeň. Ýöne ýetişmesi üçin hem 30-40 ýyl gerekdir. Ýöne Türkmenistanyň gaz nebit pudagynyň düýp nemelerinden biri, sütünlerinden diýseňem ýalňyşmarys. Ne şony ele geçirjek bolup edilen zatlar, ne şu wagtky betbagtçylyklaryň hemmesi ne şo şo taýdan başlaýar-da. Ýa 94-nji ýylyň 29-njy iýulynda şol ýygnak boldy. O Nazar Toýlyça bir işşagaz hödür eden bolmaklary mümkin. O paýzy geldi-de bir zatlar berdiler. Bizem galam diýseler galman çykyp gitdik. Näme etjeklerini bilemsoň çykyp gitdik-de. Soň yzyna getirjek boldular. Daşynda gezip ýörme. Şu taýda ne Çoganlyda ýer tekizläber diýerdiler-de. Hmm. Ýok diýdim. Ondan ýok bolsa onda şular ýalak. Sen onda duşman bolmaly. Diýip ondan duşman ýasadylar-da. Bularyň oýunlary şel. Buňa da hyzmat edýän Gaty neme kän strukturalar. Nazar Toýlyç hem şeýtdiler-de. Daşyna çykan soň düşman etdiler. Onuň ikimiziň duşanymyzy. görüpdir. Kulyýew diýerler. Näme Kulyýew diýer. Şojagaz oglan gördi-de, meň bilen salamlaşdym. Nazar Toýlyýewiç aeroportda garşyladym-da. Istanbulyň aeroportunda. Şol oglanjyk salamlaşyp geçip gitdi. Nazar Toýlyýewiç münende o da üns bilen seredýärdi-de. Bular indi birleşdi. Diýip informasiýa gidendir-de. Şolar ýalak. Ýöne düşbi adam, akylly adam bilen gürleşme-de, düşünişme-de, o problemalar maslahatlaşma-da üýtgeşik bolýar-da. Ýöne ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennetden bolsun, yzyndakylara-da baş saglygyny dilemesek, biziň başga indi edip biljek kömegimiz ýok, ýatlaýmasak, Halmyrat, o hemmämiz bir gün şu taýlak gitmeli. O iň komfortly ýerler şu taý diýerlermişin. Halmyrat, o hemme kişiň başynda bar. Bu dünýä gelimli gidimli dünýä. Näme hakykatdanam şol ine siziň aýdyşyňyz ýaly-la Sapar aga, ýurda gerek adamlar, ýurtda işläp biljek adamlar, aýdaly, önümçiligi ösdürip biljek adamlar, býujete pul getirip biljek adamlaryň hemmejigini ýok etdi-de ol hökümet. Ine, gelip düşen günümizem şuna 30 ýylyň syýasatynyň netijesi. Ol Çary Söýüniç neme näçinji ýyllardy? 87, 89-njy ýyllar ýa Gosplanyň soňra Minekonomik etdiler-de. Şoň birinji etažynda bir oda beripdirler, şo taýda oturýardy-da. Ondan biz aýda Sedaryna barýardyk ýanyna. Çagyrsagam gelenokdy. Neme e, bir biziňkileriň içinde bir halamaýan biriler bardyr-da. Men barmaýyn, o siziň nemäňiz kän diýip. Dünýäň gürrüňini berýärdi, görülip. Neme bilmedim, haýatda dirimi? Respublikany bilýän, tanýan, işi bilýän adamlar akylly. Garryýew güýçli adamdy. Gaty türkmende seýrek bolýandyr olar ýaly kadrlar. Oňa nemesi şolar ýaly. Ýöne milletimiz bir tüýtlek neme şu şolar ýaly edilýär-de, adam barmaz ýaly edilýär-de nemesine. O işden aýyrýarlar, ondan daşyny neme diýerler, aratylýarlar-da. Hiç ýerik barmaz ýalak, neme etmez ýalak. Bolmasa biz ine şolar ýalak ýaşulular üçin ýörite neme etdik-de bir kabinet zat edip, şolar gelip bir ýa oputyny, tejribäni ýaşlara agtarar ýalak hemem bize-de kömek käte. Bizem ýaş oglan şo wagt kyrka-da ýetmedi oglanlar. Dogry. Şoňa dagy neme diýerler-de. Ýörite kontrollydyr. Onda Kyýas diýip biziň nemämiz bardy, Teje, öňki Tejen hlopzawodyň direktory bize zbytowoý uprawleniýe açdylar-da pagtaň nemesine. Şoň bilen bile üç-dört sapar baryp çaýyny içipdik. Men özüm-ä tanamok Sapar aga, şahsy tanyşlygym ýok Çary Söýünowiç bilen, ýöne Nazar Toýlyýewiç kän gürrüň bererdi-de, indi şol adam bardy, nähili işbaşarjaň adamdy, şolar ýaly adamlar wezipesinde oturyp işlän bolsa, biziň ýurdumyz, respublikamyz düýbünden başga tarapa öserdi. Iň bir ösen döwletleriň hatarynda bordy diýip aýdyp bererdi maňa Nazar Toýlyýewiç. Kän aýdardy şu zatlary. Ýolbaşça gaty kän zat bagly bolýar-da. Ýaňky kadr nemesi, rasstanowkasy şolara bagly bolup galýar-da. Ondan bu syýasy adam, ýaňky özem sowet nemesiniň syýasy nemesi. Olarda hojalyk işinden ýa nemesinden ýa ykdysadyýetden ondan mundan düýbünden düýbünden zat bolmaly däl-de. Özlerem öň hiç zadam görmedik. Ýa önümçilikde näme bolsa-da bir bir zatlar görýäň-de. O ticaret gidip dur-da. O Sowet sistemasynyň ticaretem bolsa, onda-da bir zatlar hereket bar-da. Bular neme partiyny, neme nomenklaturaň adamlary gaty neme ol ýolbaşçy ýa hojalyk işlerine bazar ykdysadyýetini geçip bilmeýäniň esasy sebäbem şol. Bular o zatlar barada düşünje neme düýbünden ýok. Ol bolmasa mümkin däl. Şu adam ýok-da. Şol oň nemesi gelýär-de. Ýaňky şoň akymy gelýär. Ýa şu wagt planwy sistemada ýokdur, bazar ykdysadyýetem ýokdur. Öňküni ýöne süýräp gelýändirler, o da bir wagt ölen sistema-da çüýrä. Halkam betbagt etdiler. Ýerem şora batyrdylar. Dünýäň serişdelerinem ýere gömüp, köpüsinem daşa dik gitdi. Ogurlan ogurlap, talan talap. Beýinem ýok. Düýbünden beýle nadanlygy ýa ýetişdiribem bolanok-da, şolar ýalak nadan ýetişdireýin diýseň, ine şu wagtky döwlet ýolbaşçylarynyň içindäki oturan adamlaryň çözüm nemeleri bar-da. Özem Türkmenistanyň problemli zatlaryň ýeke biri. Ýaňky çözme eýlede dursun-da. Ýöne şony gündeme, ýaňky poweska çykaranoklar-da. Ine Türkmen suwuň iň problemli regionydyr Türkmenistan. Özüm özüm biziň ullanyş medeniýetimizem gaty pesdir. Ýagny suw ullanma emämiz bar-da medeniýetimiz ýokdur düýbünden. Şony tygşytly ýa nemeli ulanma diýlen düşünje-de ýokdur. Özem mutdur. Ýöne biziň bir institutymyz Ýaňky şor suwlar nädip arassalanýar, deňiz suwy nädip arassalanýar, nädip adam içer ýalak ulanar ýalak edip bolýar, o suw zapaslarymyzy nähili ulanyp bolýar diýlen bilgi ýokdur Türkmenistanda. Uniwersitet nemede institutlarda okadýan däldirler. Bolmasa dünýede bu sistemalar işläp dura. E, men bunu nirden bilýän? Men bir ýoldaşym bardyr Jemal Bey diýip. O şol şul ugurda uly spesialist da. Ähli Türkiýäni proýektirip edip ýören. Dünýäni ýeke Türkiýede däl, Azerbaýjany, Iragy, Liwiýany şu artma testleriň nemeleri. O barada da bilgi bardyr, ýöne biziň institutlarymyzda ýokdur. Okadylýan däldir. Şoň üçin hem ne Esengulyny göreňde gemiň tutulýar da. O taýda adam ýaşar ýalagam däldi. Özem şol e, ýaňky obratny osmos diýip neme sistema bar da. Deňizden suw neme edilýän. Ony edip distilron suw ýalak edip bolýar da. Ony hökman daşary ýurt firmalarda däl, ony köp zadyny özüň hem edip bilýäň. Bilgi gerekde. Bizde ey bir ylmy ýa şoňa meňzeş bir zat barmy? Ýok Sapar. Politehnik nemelerde de okadylanokda. Şolar ýaly düşünje ýok. Ne biziň nemämiz bular it diýdi, at diýdi. Hawa, o zatlaram gerek. Çaý diýdi. Onuň bilen hem öwünip öler. Hawa. O ýerini ulanar ýalak etmediler. O dünýäň milliardynam çölüň orta arasynda eme çölem zaýa edildiler. Hem at telek hem göt telek diýen ýalak. Ol hem puly gitdi, hem ýüp gitdi. Obalaram görýäň özüň. Suratlaryny, zatlaryny neme edýäň ol. Hudaý saklasyn. Halkam nadanlaşdyrypdyrlar. Şoň üçin oturyp bilýärler-de. Halky şeýdip edip basyp degradir etdirip oturyp bilýärler. Başgaça oturjak manylary ýok-da. Hiç kim akylly düşünjeli halk bolsa näme üçin olar bir bir sagadam oturmaýar? Ýok, bulaň ýaňky konkurir edip biler ýalak hiç pikirleri zatlar ýok. Hiç kim bilen ol ýöne başga nemeler bilen neme diýerler ol ýöne ýaňky spesialistleň da golaýynda oturar ýalagym da bular ýalak indi diňläbem bolanokda. Ine şu Berdimuhamedow bilen de garşyňa getirip oturan näme gürleşjek? Näme barada gürleşjek? Olam dogry. Ya beýlekiler bir topar ol. Haýsy problema barada gürleş? Ýok, problemany sen aýdyp berýäň ol, ony bir zatlar etjek bolup boş karar çykarýar, ýöne ony ýerine ýetirjek ýene-de bilermenler, tehnokratlar ýokdy. Kim etsin ol işleri? Sen aýdaňda. Hany aýdan zadyň hany yzly-yzyna karar çykar otyda, ýeri eýtmeli, hojalygy beýtmeli diýen bolup. E näme ol taýda hemme zady indi gömeňden soň nädip etjek ony düýpli çemeleşmeden? O Köneürgençde ýap arasy näme şu zeýkeşleri arassalap böler diýen. Ol alt ýapysyny etmeli ol arassalap. Gynançly, ýöne halky betbagt etýärler. Muny edýän zatlary şol. Dogry Sapar. Ine, şular ýaly altyna gaplaýmaly kadrlarymyzam ine şeýdip ýoguna ýandylar. Indi olaň ornuny doldurjagam kadr ýok. Ine şol ine iň gynançly ýeri. Şolaň yzyny alyp göteren adamlar bolmady. Ýok, ýok. Şolaň elinden çykan kadrlary işletmediler hiç bolmanda ýurduň içinde. Ine, ussasy gitse kärem ýitýän eken, men şony aýtjak boldum, Sapar aga. Ana, indi ýüzüň diýip aýtmaýyn, ana paýzy geldi ikiňizden, dyndy Nyýazow bilen atçyrçak hezil edindi. Hawa, şoň ministrlikdäkiler sadaka berdiler, süýji paýladylar, tans etdiler. Ýöne hany ornuna goýlan zat şo. Hany. Men düşünip bilemok. Bolýa käşgä şul adamlary aýryp ýerine bir düzüwli bir zat diken bolsalar. Onda dilim oturardyk bol. Ýöne barja zadyny iýip, dargadyp, indi soňuna sogan ekdiler. Indi siziň guran zatlaryňyzam hany çäge basyp ýatyr Garagumda. Getiren tehnikalaryňyzam poslap ýatyr. Ýa onda metalloma bir wagt tabşyryk neme edipdirler. Hä? Ine bulaň döwlet düşünjesi şundan ybarat Sapar aga. Alan allyňky, artygyň harmanyna döndürdiler-ä ýurdy. Özünem deger degmezini satýarlar. Ana olunky emmede berýän emäňiz bar, tablisaňyzda görnüp dur-da. Şu döwletiň pagtasam, nebitem, gazam şu öz çykarýan nyrhyňdanam aşakdan satylýan eken. Onda diýmek özüňe minus işläp otyr. Ýok. Arzandanam, e, mugtdanam arzan berilýär diýildi şu. Halmyrat bir indiki nemede e, bir şu gaz ýatak, gaz, nebit ýataklaryny bir gözden geçireli. E, şolaň puluny obýomyny hasaplaly, bir halka düşündireli neme edip. Bolýar. Onda näme şu ýerde şu günki söhbetdeşligimizi tamamlaýlylar. Men hem e, e, Sapar aga menem şol öz sahypamda-da aýtdym, ýenem bir gezek aýdýan halkymyza ine şu gün halkymyzyň Türkmenistanyň bir ägirt ägirt uly bir ine bilermenleriniň birine dünýesini täzeledi. Şol ýeri boş dur-da watandaşlar, oýulyp dur. Şo tak doldurmaga adam ýok, resurs ýok. Gitdi şol adam. Diri bolan bolsa, nähilem bolsa maslahatçy bolup, şu öýüme öýünde oturanda diýseň şol ýaşula kabinet açdyk gelsin otursyn ýene şu ýaşlar baryp hiç bolmanda bir maslahat sorardylar-da. Indi maslahat sorara-da adam galmady. Ne bilim bar o halkda, ne maslahat sorara adam galdy, ne görelde alara adam galdy. Bi guşkelle hökümet bilen biz nirä gideli aňyrlar? Şony aýtjak boldum. Başga? Halmyrat buny ne syýasat ýöredýärler-de, nizamenimyh net diýip şo şo wagtlar bizden aý işden aýrylmazdan öň şo nemäni nämä zyňdylar halkyň arasyna nizamenimyh net diýýär. Ýagny çalşyp bolmajak adam ýok. Diýen nemäni myş-myşy halkyň içinde ilkülek ýaýradýarlar. Ondan o o da dogry. Nezaminimih, ýagny çalşyp bolmajak adam ýok. Ýöne Ornuna kim getirip otur diýýän. Owa, ne, ne netijesini görüp otyrlar. Şeýle. Owa. O ýöne ýedi ýarasyn, o bizden hem razy bolsun. O şeý diýse tapar. Yzynda galanlara Allah jan uzak ömür bersin. Jennetden bolsun. Gowy adamdy, gowy. Menä dostluk, o käte sögüşýärdigem, gygyryşýardygam. O iş, iş ol näme üçin o ta bolar da. Raboç obstanowkada. Bolýar onda saglykda görşeliň watandaşlar. Görşeliň sag boluň. Telefon.